Gepli Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şuny 2015-nji ýylyň 8-nji sentýabry hepdeniň tişenbe güni habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Siriýaly bozgunlaryň täsihemmesi diýen ýaly bay Arap döwletlerinden pena gözlemän näme üçin günbatara tarapga çýarlar. Tutuş dünýäde sosial mediýany ulanýanlar hem häzir şunyň sebäbini soraýarlar. Serhätsiz reportyorlar guramasy Türkmenistanda tutsak edilen Azatlyk Radiosynyň habarçysy Sapar Mehmet Nefesguliýewiň atpalyna aladalanma bildirip beýannama çap etdi. We are very concerned by the continuing silence from the authorities. Türkmenistanda paxtygym kampaniýasyna çekilýän döwlet edaralarynyň işgärleri özlerine direk hakyna adım tutmaly bolýarka käbir Türkmenistanlylar gün güzerany üçin ýylyň agla we bölegini günlükçi bolup zähmet çekýärler. Bir ýerden kazanç etmeli, şoň üçin hem Aşgabatda artmaň toraklaryna paxtyg mana gitýäris. Şuň biz bu we beýleki temalarda jekmejik durup geçer. Programmamyzyň esasy bölegine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyş boluň. Germaniýanyň daşarky aňtaw agentligi Islam döwleti toparynyň zäherli mustard gazyny ulanmagynyň subutnamasyny toplandygyny aýtdy diýip 7-nji sentýabrda Germaniýanyň Bild gündeligi habar berdi. Gazetiň maglumatyna görä, aňtaw agentligi Islam döwleti topary bilen çaknaşykda yaralanan kürtleriň gan nuskalaryny alypdyr. Agentligiň ýolbaşçysy Gerhard Schindler mustard gazynyň Irakda Saddam Hüseyniň ýolbaşçylygy döwründe öndürilen köne gorlardan alynanlygyny ýa-da Islam döwleti toparynyň Mosulyň universitetiне ele salan soň öndürilenligini bellädi. Schindleriň bu sözleri Germaniýanyň ýokary wezipeli aňtaw resmiýeti tarapyndan hem tasdiklandy. Türkiýanyň we ýurtda bir kanun hasaplanýan Kürdistanyň işçi partiýasynyň arasyndaky zorluklaryň dowamında bolan bombaly hüjümde hazırdan 12 sany polisiýa ofiseri öldü. Anadolu resmi täzelikler agentliginiň 8-nji sentýabrda aýtmagyna görä hüjüm Azerbaýjan bilen terhedi ketkitlemek boýunça çyş alyp barýan polisiýa ofisierlerini alyp barýan kiçi awtobusa garşy edilipdir. Agentlik mundan ozal Iragyň demir gadagynda 50 çemesi söwüş uçarynyň PKK garşy reýtleri geçirenligini we deslapky netijelere görä 35-40 çemesi terrorçyny öldürenligini habar berdi. Täjikistanyň häkimetleri goranmak ministriniň geçen hepde öz wezipesini terk eden we gan döküşikli hüjüme amalaşyran soň gaçyp gizlenen orunbasaryny suud etdiler. Baş prokuraturanyň 8-nji sentýabrda aýtmagyna görä Abduhalim Nazarzoda resmi taýdan düýenlikde terrorçylykda diversiýa etmekde we ekstremist toparyny döretmekde aýplandy. Howpsuzlyk güýçleri Nazarzodany we onuň ýaranlaryny ençime günäri Romit Gorga atly ýerde gözleýärler. Resmiler ony 4-nji sentýabrda Duşanbeň goýunda polisiýa bölümine harbi merkeze hüjüm etmekde aýplaýarlar. Hüjümde 9 polisiýa ofiseri öldürildi we 6-sy yaralandy. Polisiýa terrorçy diýip atlandyrylan toparyň 17 agdasyny öldürenligini we onlar çatyny ele salandygyny aýdýar. Pakistanyň Bulujistan regionunyň ýokary derejeli resmiýeti Buluç azad ediş fronty atly gadagan edilen separatist guramasynyň lideriniň öldürilendigini aýdýar. Regionuň içeri işler ministri Sharfaraz Bukti 8-nji sentýabrda regionuň paýtagty Quetta-den çykyşynda tasdiklanmadyk maglumatlara görä Allah Nazar Buluç howpsuzlyk güýçleriniň operasiýasynyň netijesinde öldürildi diýdi. देखिए ये ऑफिशियल स्टेटमेंट ये है कि ये गैर मुसद्दक़ा इत्तलात के मुताबिक Bulujistan Buluç toparlarynyň milletçileriniň we separatistleriniň gowazgalaňlarynyň merkezi bolup separatistler gradan we tebiği resurslardan gelýän girdejilerden paý almagy we Islamabaddan awtonomiýa eýe bolmagy isleýärler şeýlede region Talibanyň söwüşçileriniň neşe gaçakçylarynyň adamy uğurlamagyň we hökümet tarapyndan goldanýan janynyň geçen ýarym harby hüjümçileriň merkezi hasaplanýar. İran'ın prezidenti Hasan Rohani öz ýurdunyň Siriýadaky grajdan uruşundan çykalgy tapmak üçin Birleşen Ştatlar we Saudi Arabistany bilen gepleşiklere taýýardygyny aýtdy. Rohani 8-nji sentýabrda Tehranda Awstriýanyň ýolbaşçysy Heinz Fischer bilen geçiren bilelikdäki medeniýet konferensiýasynda İran Siriýa üçin howpsuz, durnukly we demokratik gelecek boýunça regional ýurtlar hem dünýäniň täsirli ýurtlary bilen islendik gepleşikleri geçirer diýdi. Siriýada Asadyň rejiminiň esasy goldawjysy bolan
Türkiýe, Iran, Birleşen Ştatlary we özbeýtesi Sünni Saud Arabistanyny Siriýanyň gozgalançylarynyň we söwüşçileriniň tarapyny tutmakda aýplaýar. Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary boýunça baş komissary Zeyd Raat Al-Hussein Azerbaýjanda raýat jemgyýetçiligine edilýän batyşlary ýazgardy. 8-nji sentýabrda çabydyň beýannamasynda Zeyd jurnalistlere, adam hukuklaryny goraýjylary we aktivistlere döwlet häkimetleri tarapyndan edilýän çakdan aşa batyşlaryň, kemsitmeleriň we gorkuzmalaryň Azerbaýjanda dowam edýänligi barada maglumatlar gowuşýar diýdi. Zeyd öz azatlıklardan talep edip tutsak edilenleri tizden-tiz boşatmağa çağırdı. 1-nji sentýabrda Bakunyň suwdy derňezi jurnalist Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň habarçysy Hadiza Ismailowany 7,5 ýyl türme tutsaklygyna hökm etdi. Adam hukuklaryny goraýjy toparlar jurnalistiň hökümet resmiýetleriniň korrupsiýa baş goşmagy barada maglumatlary üçin cezalandyrylýanlygyny aýdýar. Zeyd Ismailowa çykaran höküme ýurtda garaşsyz seslere garşy batyş diýip atlandyrdy. Gepliyer Azatlyk Radiosu, hormatly radio dinleyijiler, habarlar gündeligimizde başlaýar. Siriýaly bozgunlaryň tas hemmesi diýenýäli Baý Arab aýlyk döwletlerinden pena gözlemän gün batara tarapga çýarlar. Tutuş dünýäde sosial mediany ulanyjylar häzir hut şunyň sebäbi bilen gyzyklanýarlar. Bozgunlar meselesi barada çabylan maglumatlara syny kärdeşim Sahradan dinläli. Siriýaly bozgunlaryň tas hemmesiniň diýenýäli Baý Arab aýlyk döwletlerinden pena gözlemän gün batary tarap gaçýandygy görnüp duran zat. Tutuş dünýäde sosial mediany ulanýanlar hem häzir şunyň sebäbini soraýarlar. Mysal üçin Twitter'da Arap dilindäki Siriýaly bozgunlary penalamak aýlygyň borjy diýen hashtag eýem köp sanly araplaryň öz gahar gadabyny bildirýän formuny öwrülle. Olary gaharlandyrýan Germaniýa ýaly Ýewropa döwletleri müňlerçe bozguna pena berip ýörke, aýlyk döwletleriniň olaryň hiç birini diýenýäli almandygy. Ýewropada hem internet ulanjylar aýlyk döwletleri babatynda seslendiler. Mysal üçin Daniýada ýaşaýan Siriýalylaryň Facebook topary ýa olaryň kapyr diýip atlandyrýan ýurtlaryndan biz üçin has köprek jogapkärçilik çekmeli öz musulman doganlarymyzyň regionda nähil bolup gaçdyk diýen soraw orta atdy. 4 milyon töweregi Siriýaly ýurtdaky konflikt hem horlukdan gaçyp Türkiýe, Ýordaniýa we Liwana sygyndylar. Olar bu ýerlerde hyrin-dyqyn lagerlerde ýaşaýarlar. 4 ýyl bäri dowam edýän Siriýa urşy gutorarly görünmän soň adamlar aýrytynda şül müňläp Ýewropa tarap ýola düşdiler. Olary bu kontinentde çekýän başpena soramak ýa bozgun statusyny almak mümkinçiligi kabul edilseler işe yerleşip öz durmuşyny gaýtadan dikeltmek umydy. Sosial mediada aýdyrşýaly egerde Baý Arab aýlyk döwletleri bozgunlary Ýewropa ýaly gyzgyn garşylamasalar ýagdaý ütgärli görünen ok. Sebäp mesele Arab aýlyk döwletleriniň diňe Siriýalylary däl, eýse hiç bir adama bozgun statusyny bermeýänliginde. Aýlagdan aýratynda Katardan pena tapan käbir Siriýalylar bar. Ýöne olaryň hemmesi wagtlaýyn wiza bilen saklanar. Aýlyk döwletleri günwataryň we dünýäniň aglawa döwletleriniň gol çeken bozgun hukuklary barada halkara konwensiýalary gol çeken oklar diýip merkezi Londonda ýerleşen Chatham House guramasynyň Orta Günnor we Demiradyk Afrika programmasynyň başlygynyň ornwatary Jane Kinnan aýdýar. Onuň aýtmagyna görä aýlyk döwletleriniň bu tutumuna sebäp bolýan bu ýurtlarda köp sanly migrant işçiniň bardygy. Bu işçileriň arasynda Pakistan ýaly ýurtlardan siýasy bulagoýluk we zulüm sütem sebäpli gelenler de bar. Olar siýasy gaçybatylgyny ikrar etseler, köp sanly wagtlaýyn gelen işçiniň bu ýerde ymykly galmagyna ýol açylar. Bu hem öz edenini bütünlüği çylşyrymly meseleleri getirer diýip howatyr edýärler diýip Kinnan belleýär. Kärdeşim Sahranyň maglumatyny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Azatlyk Radiosu Türkmenistanda işlejek fotojurnalist gözleýär. Biz bilen işleşmek isleseňiz Azatlyk Radiosu bilen e-mail ýa telefon arkaly habarlaşyň. Elektron poçtamyzyň adresi hat e-mail belgisi azatradio.org. Moskwadaky telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Azatlyk Radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk Radiosu.
Gepleyer Azatlyk radiosyny. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Serhetsde reportyorlar guramasy Azatlyk radiosynyň habarçysy Sapar Mehmet Nipesguliýewiň ykbalyna aladalanma bildirip beýannama çap etdi. Ýakyn günlerde Türkmenistanda 3 ýyl türme tutsaglygyny hökm edilen Nipesguliýew Türkmen häkimetleri neşe gaçakçylygynda aýplaýarlar. Halkara guramalary bolsa Nipesguliýewiň tutsaglygyny onuň jurnalistika işi bilen baglaşdyrýarlar. Serhetsde reportyorlar guramasynyň beýanaty bilen kardeşim Merdan Sariýew tanış eder. Metbuat adatlygyna gözegçiligi diýen serhetsde reportyorlar guramasy Azatlyk radiosynyň tutsag edilen habarçysy Sapar Mehmet Nipesguliýewiň ykbalyna alada bildirip beýanat ýaratdy. Nipesguliýew häzir nirede? Oňa 3 ýyl türme tutsaglygy berildimi ýa-da ýok? Onuň aklawçysy barmy? Bu soraglaryň hiç birine jogap ýok diýip 8-nji sentýabrda çap bolan beýanatda ýaýdýar. Düýbi Parisde ýerleşen gurama Sapar Mehmet Nipesguliýewiň 7-nji iýunda Türkmenbaşy şäherinde tutsag edileninden bäri häkimetler tarapyndan ol barada ne maşgala agzalaryny, ne de kardeşlerine hiç ýyl maglumatyň berilmeýändigine üns çekýär. Serhetsde reportyorlar guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa bölüminiň başlygy Johan Bir bu ýagdaýlaryň alady döredýändigine aýdýar. We are very concerned by the continuing silence from the authorities. Häkimetleriň Sapar Mehmet Nipesguliýew barada hiç ýyl maglumat bermezligi bizi diýsen aladalandyrýar. Bu dumuslyk eýem 2 aý töwereg wagt bäri dowam edip gelýär. Maskala agzalaryny we kardeşlerini nämälilikde saklap, ol barada hiç ýyl maglumat bermezlik bu düýünden bir kanun bir hereketdir. Where he is, what is his state of health. Johan Bir Nipesguliýew barada tiz maglumatyň berilmelidigine aýtdy. So we yet again call on the authorities as a matter. Biz Türkmen häkimetlerine ýüzlenip Nipesguliýewiň häzirki ýagdaýy barada dolu maglumat bermäge çagyrýarys. Seýlede biz onuň gysgaly boşadylmagyna çagyrys edýäris. Hökümetiň bir habarçyny seýdip ýitirmedip bilmegi juda gynandyrýar. Bearable that a government can make a journalist disappear simply like that. Serhetsde reportyorlar guramasy Türkmenistanda adat metbuat diýen zadyň düýünden ýoklugyny nyktap, özüniň ýyllyk hasabatlarynda Türkmenistanyň soňky orunlarda ýerleşdirilýändigine hem üns çekýär. Guramanyň metbuat azatlygy indeksi hasabatynyň soňky sanynda Türkmenistan 180 ýurtyň arasynda 178-nji orunda ýerleşdirilipdi. Serhetsde reportyorlar guramasynyň Türkmenistanda tutsag edilen Azatlyk radiosynyň habarçysy Sapar Mehmet Nipesguliýewiň ykbaly barada ýaýradan maglumatyň mazmuny kardeşim Merdan Sariýewden dinlediňiz. Gepleyer Azatlyk radiosyny habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatyň iň uly bazarlarynyň biri Parahat etrapçylarynyň aralarynda ýerleşýän Mir bazary 10 miňlerçe adama hyzmat edýärdi. 1-nji sentýabrdan başlap onuň uly bölegi ýapyldy. Häkimetler bu çäräni awatlaýyş işleri bilen düşündirdiler. Bazaryň ýapylmagy ýaşaýjylara nähili täsir ýetirdi. Kardeşim Muhammed Tahiriň Aşgabatly ýazajy Murat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Amanmada Aşgabatyň Parahat mikroraýonundaky Mir bazarynyň ýapylanyna edisek gün boldy. Edil häzirki gün ýagdaý nähili bazarda onuň töwereginde. Mir bazarynyň ýapylmasynyň öňü firasynda bazar administrasiýasy hemde bazaryň eýesi üýtgedi. Bazar ozal şäher häkimliginiň hasabyna durýan bazardy. Ýapylmasynyň öňü firasynda Mir bazaryny Türkmenistanyň Sowda ministrliginiň balansyna geçirdiler. Täze administrasiýa bazarda gurulşy işleriniň başlanjak güni bazaryň günorta bölegi bilen demirgazk böleginiň arasyna haýat çekdi. Bazaryň bir 3/4 bölegi häzir işleýär. Aralykda çekilen demir haýat gurulşçylar bilen sowda edýärleriň arasyna çekilen diýwar hökmüne ondan da şol günorta bölegindäki sowda ýerlerini has kiçeltdiler. Olar bir adamyň sowda edýän ýeri 3 metr uzunlukdaky sowda tekçesi. Indi häzir 2-3 adamyň ullanýan meýdanyna urdular. Gara adamlara gelip bir häzirde bolsa ýerde özüniň sowdasyny ederýärlik mümkinçilik göretmäge finansdylar. Mir bazaryny gaýtadan gurmak üçin diýip ýapypdylar. Endi şu gurulşyk diýende edil häzir kalynyp barlayan zatlar näme bolup geçýär şu bazaryň içinde?
Bağların içinde bolup geçen üýtgeşik bir zat ýok. Bağların depesi öňüm ýapykdy. Demir kala şifirler bilen yapılan ine şolar ayrıdılar häzir. Ine yerine täze şifirler goýuljakmyşyn. On nähilli boljagyny bilýän adam ýok. Häzir sebäp gurulşyň edil şol etabyna ýeten oklar. Dukanlara doğru edilýän üýtgeşik bir rezeleş, awadarlaşdyryş, remont işleri ýok diýen ýaly. Diňe şol bir kaplar, zatlary giňeldilýär, dukan jaýlar şol öňkülüne galýa. Şol et satylýan iksan ul pavilyonyň bir çete çykarylmagy mümkin ýerler bir gyrada goýulmagy öň ortasynda ýerleşýär duwaların. Ondan da şol süzme satylýan pavilyon bardy, ýapyk pavilyon. Enemin ýeriniň üýtgediljegi hakynda gurrun edilýär. Umuman bir düýpli rekonstruksiýany, düýpli awatlaýyş işler geçirilen opdy bir kosmetik awatlaýyş işler diýen ýaly. Bazaryň uly bir bölegi ýapylyp, käbir dukanlary meşläp durdydyňyz. Şu ýagdaýlar şol bazara bil baglayan adamlara, ýaşaýjylara nähil täsir etdi? Aňlada. Ýaşaýjylara diňe erbet täsirini ýetirdi. Olar bilen her kim amatdan peýdalanyp haraýdynyň bahasyny gymmatlatdy. Meselen bazaryň ýapylmagynyň öň firasyny bir deste göwotun bahasy ol ukrop, şavel diýen ýaly otlar, petrushka diýen ýaly otlar, şolaryň bir destesiniň bahasy 1 manat bolan bolsa häzir 2 manat, hatda 3 manatdan satýanam bar. 1 kilo almanyň bahasy bolan esasy bölegi Eýrandan getirilen alma. Şu almalar öň bazarda 10 manatdan satylýan bolsa, edil şuň şolar 15 manatdan satylýar 1 kilosy. Beýle kwatlaňda bahasy şon ýaly. Ondan günde adamlar diňe göýük önümler bilen oňanoklar, et önümleri, süýt gatwy önümleri bazarda satylmaýarlygy üçin adamlar ýol sökmelen bolsalar ýa-da goşmaça çykdyjy öý büdjetine ziýan ýetirýän bolsa taklit tutup beýle kwazarlara gitmeli bolýarlar. Aman badawa bolýar, beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiniz rawat bolsun. Kerdeşi Muhammed Tahir'in Aşgabatly ýazyjy Aman Murat Bogaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Türkmenistanda paxta ýığım kampaniýasy alınıp barylýar. Liwap ýylaýatynda paxta ýığıma çekilýän döwlet işgärleri, şol sandy mogollimler we medisina işgärleri paxta ýığmak islemeseler özlerine derek hakyny adam tutup işletmeli bolýarlar. Bu ýagdaý döwlet edaralarynyň işine yaramaz täsir ýetirýär. Habarçymyz Osman Haliýewiň berjek maglumatlaryny dinläli. Vilayatymyzda paxta ýygymynyň depkini barha güýçlenýär. Ýöne ol kärendeçiler üçin onçakly bir duýulyp baranok. Biziň ýaly edara, kärhana, guramy işgärler üçin duýulýar diýip, etraf saglyk öýleriniň biriniň özüni Gülşat diýip tanadan Şepaga duýasy Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlige başlady. Onuň tasdiklamagyna görä, saglyk öýleriniň kiçi met personaly, ýagny tam süpürji sanitarkalary indi 10 güne golay wagt bäri her gün paxta alınıp gidilýär. Olaryň arasynda pensiýanyň öň ýandaky ýa-da meýdan işlerine yaramayanlar da bar. Olar öz deregine günlükçi tutmaga mejbur. Günlükçiniň her günne 10 manat, ayna 300 manat tölemeli. Ol sanitarkalaryň aýlygyndan säher kem. Geçen ýyl günlükçileriň bir günlük talap edýän puly 5-6 manatdan geçmeýän ekeni. Türkmenawat şäheriniň ikinji kiçi etrapçasynda ýaşap, şäheriň çağalar baglarynyň birinde eneke bolup işleýändigini aýdan 35 ýaşlaryndaky bir zenan bolsa, mektebiň 1-nji, 3-nji, 5-nji klaslarynda okaýan 3 çağasynyň bardygyny, olary taşlap paxta çykyp bilmeýändigini aýtdy. Şu sebäpli ol deregine günlükçi tutmaly bolýandygyny, oňa aýlygynyň tas hemmesiniň diýen ýaly gidýändigini görüň berdi. Lukmanlar, mugallimler, döwlet edaralarynyň işgärleri bolsa, deregine günlükçi tutup, esasy iş ýerinde de işlemeli bolýan ekenler. Lukmançylyk, bilim, jemaat hojalygy we beýleki hyzmat ediş edaralarynyň işgärleriniň paxta ýygyna çykarylmagy ilatyň gündelik durmuşynda dürli kynçylyklaryny döremegine sebäp bolýar. Lukmanlar iş yerinde galyp 3 adamlyk
öz işini de, şefağa duyasının işini de, tam süpürücünün işini de özler etmeli bolýarlar. Onsoň nähoşlara edilýän hyzmatyň hili peselýär. Lukmançylyk edarlarynda uzun novatlar peýda bolýar. Okuwdan soň we dinç günleri mugallimlaryň paýta çykarylmagy dersleriň hiline yaramas täsir edýär. Sebäbi mugallim olara taýýarlanyp ýetişenok diýip orta mektepde matematikadan ders berýän ýaşuly mugallim Gurban belledi. Şu günler el bilen ýygylýan paýtanyň her kilogramyna 20 teňe tölenýär. Onun bahasyny kaldırsalar, ovadaky işsizler meýletin paýta ýygmaga çykjaklar. Ýöne ol kärendeçiler üçin amatsyz. Sebäbi döwlet tarapyndan paýtanyň her tonnasy üçin kärendeçe 1040 manat tölemeli edilen. Emma ähli tutumlardan soň kärendeçiniň eline düşýäni şonuň ýarysy diýen ýaly. Onsoň olarda yığılan paýta üçin tölege galdyrmaga mümkinçilikleri yok. Bize maşgala eklemeli diýip 3 hektar ýerde paýta ýetişdiren Serdarabatly Bahram aýtdy. Günümüze goýsalar 3 hektara çenli ýeri bolan kärendeçileriň özleri paýtany öz güýçleri bilen ýygyp tapşyrjak. Käbir ýerlerde kömekçi kärendeçiniň islegine bakmazdan getirilýär. Hökma ýygdyrmaly diýerler. Hatta gozalaryň dolu açylaryna da garap duran oklar diýip kärendeçi ýigit Bahram belledi. Yerli ýaşaýjylar paýta ýygym mövsüminde 3 aýa golay wagtlap ýurtda iş we durmuş rejiminiň bozulýandygyny aýdýarlar. Habarçymyz Osman Haliýewiň maglumatyny dinlediňiz. Mari welaýatynyň ýaşaýjysy Daýhan denen ýurdun içinde migrant işçi hökmünde işläp, ýylda 8 aýyny şeýle zähmede sarp edýänligini Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Habarçymyz Sultan Açylowanyň Taxtabazar etrawynyň ýaşaýjysy Kümüş bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Taxtabazar etrafında işçiliğin derejesinin ýokardygy aýdylýar. Kärende ýerleriniň azlyk etýändigi aýdylýar. Şunun sebäpleri nämeden? Ilat güzerany nähilek aýlýar. Paxta yerleri bize halkymyzy ekleri az bolýar, potrat bölüp şu irwat alyndylar. Bize ýaly işgärlere almadyk, ölçede urda işimiz bardy. Kärendesem galdyk, şonuň üçin bir ýerden kazanç etmeli, şonuň üçin Aşgabatda arçmanyň toraklaryna paxta ýygmana gitýäris. Onuň bölünen wagtyny men ýaly ýersiz galalar kän, biz üçin horçylyk bolýar. Ana şu güderan üçin ahal welaýatlaryna arçmana da gidip işleýär diýdiňiz. Şu näçe wagtlyk gitdiňiz gideniňiz? Şu paxta başlarynyň guturança gitdiýär. O tog döwründe de gitdiýärler. Şu ta doktor gätler aýtdy, bize şu paxta kömäge gelýän gelin gyýrlar bizden diňe gysta 4 aý aýrylýar. Bolmasa bile ýaşaýas diýerler. Birge çeýdiýär. Otağa döwramaydy. Otağa döwramaydy, ýatçyrtym döwramaydy, bejerge ähli, şu paxta ýygnalýança halk şu torakda bolýar. Bir ýadyň özü begenýä, bize kömäge gelýär, lewe ýapdanam, mardanam, bizdiň şu işleýän işgärler bilen, daýhallar bilen 4 aýçyk aýry ýaşaýar diýär. Demek bilen senin o wagtyň ýaşaýjylary, şu kömäge etýän ýaşaýjylar ýylyň 8 aýyny öz maşgalasyndan, öz çağalaryndan özüňe ýaşamaly bolýarlarmy? Hawa, şöyle bolýar. Şona ile kynçylyk döretdi maşgala. Ay näme gelinden, gyýdyňdan, aktyklaryňdan aýratyn ýaşamaly bolýanda. Kyn bolýar. O nähile moda sen çağalan öýlendirmeli, durmuşa çykarmaly, jaý salynmaly, bir ýerde işläp galyş etmeli bolýar. Güzeran çyn güdelýär. Nähile krak kazanç edebilýän şu taýda mysal üçin paxta otolanda näme tölenýär, günüňde tölenýärmi ýa eden işiňde tölenýärmi, ýygan paxtaňda tölenýärmi, nähilekde tölek etjäler. Bize ýygan paxtamda gora berýär. Şun mertesegem mere gaýtamda bertesegem berýär. Kilogramna 1,5 berýär. Täze manatdan 1 kilogramny 30 teňeden töleýärler. Otağa nähilek tölenýär? Otağa da şol eden işe gora berýärler. Şu öýün taslap işlemäge gitýän adamlar şunu özleriniň maşgalasyny eklemäge bir gowy kömek bolýar, kazanç bolýar diýip hasaplaýarlarmy ýa-da ýönür güzeran teleme üçin gidilýärmi? O kazanç bolýar, gidip işläp bilseň berýärler. Eden işe gora berýärler. Başga ýerlerden baryp şol ahal welaýatynyň paxta meýdanlarynda işlenýär diýdiňiz. Welaýatyň öz işgärleri, kärendeçileri, öz adamlary ýeterlik dämi? Näme üçin şolar başga ýerlerden işgär tutýarlar? Öz halkynyň aýalgylar işlemeýän ekeni, käbir işleýän, masy işleýändir, köp işlemeýär. Baranyňda şo ýerde ýatak jaýlar, ýanky azyk önümlerini saklamak üçin amatlyklary barmy? Ýa-ni ýuwunmak, gardynyň üçin, kir ýuwmak üçin bir ýaşamagy şertler barmy? Hawa bize baran wagtymyz şo paxtany ýygan hojalygyň öýünde bile bolýar.
Baniyatan bar, hem adam bar. Şolar ýaly şert gowy ýerinden ýygýas. Şertsiz işleýärler bolýarmy? Ay çöllerde, köýlerde işläp ýöreller. Bar, dasrak ýerler ekelleri şo paxtan arasynda ýaşamaly bolýarlar. Muny şolaryň biz düş ýagdaýlar nähilek golar, şu taýda nähilek şolar nahar taýlap, nähilek kirlerini ýuwup işläbilýärler. Şert ýok ýerler. Şert ýok ýerinde paxtasyny ýygdyrýan adamlar harytdan ertýärler. Şondan malyp pişirilmeli bolýar. Odun çöp hem ertýärler, teleskop dökýärler, ýorgan düşýäne özüň ertmeli bolýar. Habar Sima Sultanatçylowanyň Taxtawadyr etrawynyň ýaşajysy kümüş bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Şu tema bilen baglanykda Azatlyk radiosynyň kontakty sosial ulgamyna gelen tesbirleriň birinde mejbur galsaň günlükçi däl sagatçy bolarsyň diýip islamatly okuyjymyz ýazypdyr. Oraz Jumayew ýurt azajyk halkyny iş bilen üpçün edip bilmese näçek hem zat para ýatan gün güýçliňki gowurga diýişliňki diýenleri de diýip öz tesbirinde ýazýar. Türkmenistanda paxta ýygyma siz gatnaşyp gördüňizmi? Gatnaşan bolsaňyz nähili tejribeleriňiz bar? Azatlyk radiosynyň Facebook we kontakty sosial ulgamlarynda ýerleşdirilen bu sowalyna onlarça tesbir gelipdir. Şol tesbirlere syn edilip taýýarlanan maglumaty kärdeşim Tehradan dinläli. Azatlyk radiosynyň sosial ulamlaryna sahypalaryna Türkmenistanda paxta ýygymy möwsümi başlany. Siz paxta ýygymyna gatnaşan bolsaňyz nähili tejribeňiz bar diýen soraw bilen açan formy okuyjylarymyzyň arasynda uly gyzyklanma döredip, oňa onlarça tesbir gelip goşdy. Facebookdaky sahypamyzda 7 sentýabrda ýerleşdiren bu forumda diňe bir günüň dowamında, ýagny 8 sentýabra çenli 70 olay tesbir ýazylypdyr. Tesbirleriň aglabasynda okuyjylarymyz paxta ýygymy döwründe başdan geçiren tejribelerini beýan edip, käbirleri paxta ýygym kampaniýasy sebäpli öz çağalyk ýyllarynyň köp böleginiň paxta meýdanlaryna geçenligini ýazýarlar. Cennet atly okuyjymyz 5-nji synpdan başlap irden saat 6-da atydyň gyrasyna hatara durýardyk. Akşam saat 8-de ýa-da 9-da hem öýmüde dolanýardyk. Şu datlardan bizar bolup orsiýete okuwa gaýtdyk. Ol ýerde hem 5 ýyllap kartoşka topladyk. Gysgaça aýdanmazda çağalyk ýaşlyk ýyllarymyň işini gördüler diýip öz tesbirine ýazýar. Jahana bolsa okuw ýok, bilim ýok, diňe paxta ýygmaly. Ony ýygmasaň 4lik 5lik baha hem ýok. Şeýle bilimli ukyply ýaşlar ýetişermi diýen soraw berýär. Osman atly okuyjymyz hem bu pikiri gollap, paxta ýok, buğday ýok, pomidor ýok, soğan ýok, kartoşka ýok, suw ýok, häkimlik ýok, iş ýok, zawod ýok, diňe paraxorluk bar diýip öz garaýşyny jemleýär. Zuhra atly okuyjymyz bolsa, bizde iş bolsa Türkmenistanyň paxtasyna ýygyrdyk, ähli ýerine süpürerdik, ýöne gynansak-da bizde iş ýok diýip tesbirine belleýär. Paxta ýygym sebäpli öz saglygyny ýitirendigini ýazýan okuyjylarymyz hem bar. Olaryň biri Neva bolup, ol öz tesbirine suwly joýlaryň içine paxta ýygyp saglygymy ýitirdim diýip ýazsa, Eje Ataýewa bolsa, meni 3-nji synpda mektepden paxta äkitdiler. Paxta meýdanyna giden günüm hem burnuma ary girip ary çakdy. Tas ölüpdim. Şondan soň paxta diýseler gaçýadym. Mollimam öýe gelip ýalbarýardy diýip ýazýar. Forumda öz tesbirini galdyran okuyjylarymyzyň arasynda paxta ýygmagy küýsendiklerini ýazan okuyjylarymyz hem bolup, şahenem her gün 120 kilogram paxta ýygýadym diýip, paxta ýygmagy küýsendigini aýdýar. Gülbaharam bu pikire goşulyp gaty kösenýärdik, ýöne gyzyklydy. Häzir paxta ýygmagy küýsedim diýip belleýär. Ýöne okuyjylarymyzyň arasynda bu pikire garşy çykyş edenler hem bar. Madina, Türkiýe ýol açylmadyk bolsa, paxta ýygmagy häzirem dowam etdirerdiňiz. Derek zatlar ýazmaýaň. Egerde paxta ýygmagy küýsen bolsaňyz, onu gidinde paxta ýygyň diýip maslahat berýär. Forma gatnaşan okuyjylarymyzyň arasynda paxta ýygymy çäresiniň ösen ýurtlarda adam elleriniň däli ýörite tehnikanyň güýjüne dayanýandygyny belleýänler hem bar. Fahretdin atly okuyjymyz özüniň hem bir wagtlar bir günüň dowamında ýek özüniň 120 kilogram paxta ýygandygyny öňe sürüp, Türkiýede paxtany adamlar däli maşin ýygýar diýip pikirini jemleýär. Ruslan hem bu tesbire goşulyp, paxtany biziň mehriban halkymyz ýygmaly däl ahyrin. Bize kombayn gerek. Çağlarymyz okumaly, olar biziň geljeğimiz. İşgärlerimiz hem mehriban halkymyza hyzmat etmeli diýip öz tesbirine ýazýar. Ýeri gelende belläp geçsek, bu pikirler Azatlyk radiosynyň okuyjylarynyň pikiri bolup, ol hiç bir görnüşde Azatlyk radiosynyň resmi pozisiýasyny şöhlelendirmeýär. Kardeşim
Sehranyň tesvirlere syny dinlediňiz hormatly radio dinleyijiler. Eferde gozgalýan meseleler barada öz pikirleriňizi mälim etmäge çağırýarys. Munuň üçin adathabar.com web saytymyzda Facebook, Wkontakte sosial ulgamlaryndaky Adatlyk radio saatly sahypalarymyzda tesvir ýazyň. Adathabar.com web saytymyzda Türkmenistandan derweden.net ýa-da garawum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimizi jemleýär sazlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz.